Hemme görýän dünýäňyzdan görýän dostlar hemmeňize assalamu alaykum we rahmatullahi diýen. Menem görüşüňizde hanak balyk tutmanan bugün. Özüm bikar dostlar jirýanda goýun diýdim. Etken işimden hawada anlaýan ýapan borun bir balyk tutsam ýaxşy bol diýdim. Mana görüşüňizde hanak garmak gurup goýdum. Halalan kyldadan ýok bir balyga düşdi. Hawa. Dostlar ana. Mana bir balyk bar tuttuk. Şu ýerde. Mana birek balyga tuttuk muň içinde. Tomaşa mana. Öyle kala. Va. Gitti. Kaladım mı küçük balık tuttular. Birek balyk tuttuk dostlar. Şakın içinden görüşüňiz ämdiler şak diýýär. Hawa. İki tane garmak var. Hoş geldiniz dostlar. Garmaklarda balgym. Düşen yok mu mana balyk näme ýekidipdir. Kurçuk getirämen. Kurçuk tak kurçuk. Çıkarmaň balyklary çıkarmaň. Bu arada bir garmak kurup koyduk. Ulan kadadan yok bulanmada. Dostlar. Hoş geldiniz dostlar. Hemmeňiz men ödüm şu wagt hamyapda. Dostlar, janlan ýapotyn. Hamyap bir balyk gerek bul. Mana hamyapsyl. Bär daraktlyk, baglyk. Hemmelersin ýana hamyabyň. Yusuf Bey, hoş geldin Yusuf Bey. Görensiň Yusuf Bey. Näçe janlan inay bolup ýapylýarmy ýoksa doňup durmy? Balyk tutýar dostlar, jaýlaňyz haly balyk. Balyk gelip madasy ýok. Birek balyk tuttuk dostlar görüşüňiz ýany. Aferin. Hoş geldin Yusuf. Maktım. Wa aleykum salam. Sapar geldi. Hoş geldin dost janlaýna. Mana üýüň doşuny görseň bada. Şöyle öyle bağsıl. Bulam bağ. Bulam şah görüşüňiz ýanak. Hoş geldiniz täze gelen dostlar. Hemmeňiz. Oy maşallah. Diýip dur Yusuf. Çıkarmaň balygy. Evet, çok güzel. Aferin, hoş dilaga. Sağ ol, Sapar geldi. Bu arada garmak hiç bir kıldıdanım yok abi. Garmak kuruyor dostlar. Her yere aylak görvermeler. Bir kar adam iş tapar diyor. Yok, iş tapmadı oğlun Türkmenlerde bir nakıl var. Çukun kesip diyor, iş edinler diyor. Benim bir karlığın elinden şaha garmak kuruyor. Dostlar görüşüňiz ýanak. Dogaýdyň asly düşäýdir yer ýamyr 3-4 kilo balyk gördüm bir bize. Lan kıldı ýok bilene. Yok. Näme ýok Yusuf? Mana geldi. Mana lan kıldı ýok. Mana ha. Dogaýdyň sizler ahyry mana. Hayt. Mana lan kıldy diýär. Mana lan kıldy. Balyk geldi dostlar. Mana geldi. Hayt. Düşük bolan ýok, bir çomur baket bir düşdi. Mana alyp gitdi, garmak alyp gitjek bolýar. Bar gurçuğa kelse. Bilmedim. Gurçuğa ikra ýany.
Hava dostlar görüşüňiz ýanyk. Balygam bilen kıldırıştırba dol düşük bolan ýok hiç bir. Berek balyk tutdyk hale. Like'lary, abonelary esirgemäňe dostlar. Paýlaşmany. Videolaryň dowamy gelmesi için. Gurrun beriň o dostlar. Sapar geldim yetip gitti.